Gepleyer Azatlyk Radio Ses habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Türkmenistanyň paýtagtynda ýaşaýyş çağlaryň girelgelerinde ýiten çağlar baradaky bildirişler wagtal-wagtal peýda bolýar. Çağlaryň suratlary ýerleşdirilen we habarlaşma üçin maglumatlar görkezdilen bu bildirişler adatça girelgelerde atylýar we poçta gapyrjaklarynyň golaýynda goýulýar. Ýiten çağlar baradaky bildirişler sosial media ulgamlarynda hem duş gelýär. Ilkinji nowatda Türkmenistanda meşhur bolan IMO ulgamynda Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary we söhbetdeşleri bu problema paýtagtyň köpçülikliğin ýerlerinde hem gabat gelýänligini aýdýarlar. Teke badarda elinde kyjyjyk gyzyň suratyny tutup ýiten gyzynyň nirededigini anyklamakda kömek soraýan zenany bir näçe edip gördüm diýip hadyryň efirde tutulmazlygyny soran Aşgabatyň ýaşaýjysy aýdýar. Türkmenistanda ýiten çağlaryň sanyna degişli resmi statistika köpçülüge ileterli däl. Ýurdun habary beriş serişdeleri hem bu meseleni gozgamaýarlar. Muňa garamazdan Azatlyk radiosynyň habarçylary bu meseleniň aktuallygyny öňse çekýärler we onuň ýurtda resmi taýdan gozgalmazlygynyň ilada arasında aladalanmalary güýçlendirýänligini belleýärler. Çağlar ýygy-ýygydan ýetýär, emma ýerli habar beriş serişdeleriniň meseleni gozgamaýanlygy we ony çözmek üçin görülýän resmi çäreler barada halky habarly etmeýänligi sebäpli ilatyň arasında dürli çaklamalar döreýär. Çağlary organlar üçin ogurlaýanlygy baradaky versiýalardan başlap çağlary aýallaryň alyp gidýänligi baradaky pikirler öňe sürülýär. Çağlar köplenç tapylmaýar diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy aýdýar. Azatlyk radiosyna bu problema barada Aşgabatyň polisiýasyndan we häkimliginden resmi kommentariýa almak häzirlikçe başartmady. Emma bildirişlerden soň çağlaryň tapylmagyna degişli şowly wakalar ma'lum boldy. Azatlyk radiosy käbir bildirişlerde görkezdilen telefon nomerlere jaň edip, olaryň biri boýunça çağanyň geçen ýyl tapylandygyny anyklady. Türkmenistanda çağlaryň ýitmegine degişli ýagdaýy suratlandyrýan sandar halkara guramalarynda hem ýok. Şu gün maşgalalaryna dolanmadyk çağlaryň problematy halkara derejesinde agyr mesele öwrüldi. Diňe resmi taýdan hasap alynan wakalara görä tutuş dünýäde ýiten çağlaryň sany bir näçe milliona ýetýär we ol ýyl-ýyldan artýar. Ýeten çağlary gözleýän merkezleriň halkara guramasynyň maglumatyna görä 2018-nji ýylda Birleşen Ştatlarda 424 000 çağa ýetipdir. Hindistanda 96 000 çağa, Britaniýada 65 000, Kanadada we Orsiýetde 45 000 çağa ýetipdir. Bu diňe hasap alynan wakalaryň sany. Statistika boýunça ýeten adamy 3 güniň dowamında tapyp bolýar. Onuň tapylmadyk ýagdaýynda destine onuň gözlegi yglan edilýär. Bilermenler çağanyň ýeten ýagdaýynda wagty ýitirmän destine onuň gözlegine çykmagy maslahat berýärler. Çağlaryň ýetirimi bolmagy meselesine öňse çekmek we çağlaryň howpsuzlygyny üçin etmek maksady bilen her ýyl dünýäde 25-nji maýda ýeten çağlaryň halkara güni bellenýär. Problemanyň öňüni almak üçin dünýäniň köp ýurdunda enatalara we çağlaryň howpsuzlygy barada ýygyderli maglumat berilýär. Şeýle-de ýeten çağlary gözlemek işine meýle tynçyları çekmek işi mahabatlandyrylýar.